Kakasy. Näme? Şu gün şaşlik bişiräýmeli-ä sen men şaşlik iýesim gelýär-de. Wah. Aý bişiräýeris näme? Puluň barmy? Aý pul nämä gerek o zatlar üçin? Häzir özümjik sazlan. Bar sen işleň bilen bol. Hä, bolýa. Ýaş geregiň şaşlik bolsun. Alo. Sary. How dost. Ana bir oturalyň-da. Hemme zat aldym-ow. Sen bary näme etdi? Şol köşe koşka bar, akyşyňky. Howwa, iki kilejik lül alaý-da. A, bolýa, bolýa. Ýanjagaz bilen bir nemejigip çöpjagazam alaý, Napoleonjyk, ha? Boldy, bol. Aşda senem şeýtdi eliň-ow. Ikisi galyp ýatdan çykypdyr-da. Boldy, boldy. Ana. Alo. Begenç jan. How dost. Ana bu gün oturamzokmaý. Hemme zat taýyn-da, bar zat aldym. Lüle çaram geljek diýdi. Ýol ol köşe koşka baryp sen mana bir-iki kilo goýun alaý-da, hawa. Otam alaý ýany bilen, hawa, ukusy bilen. Şolar ýatdan çykypdyr, galyn hemme zat alyp goýdum-ow özüm. Boldy, boldy dost, men kakras şu wagt köşüdedim-de. Malades, gel, gel onda. Boldy. Bolaýda. Ha indi. Alo, Iska. Hawa, Akmyrat. Häý, Çarda geljek diýýär o. Hawa, Begenç. Oturalyň da, ha. Aý, şeýdip üýşeliň-ä, how. Hemme zady alyp goýdum-ow men. Sen bar-a, dört-bäş baklaşka suw al, kola. Hawa. Ondan köşe koşka-da sowulyp, Bir towuk alaý bir iki kile. Şo ýatdan çykypdyr-da, o galan hemme zat alyp goýdum men. Bir elim açaýyn diýende, o size mendenem gaý, sizi oturdaýyn diýdim-dä şu gün. Bolýamy? Boldy, boldy, häzirjik barýan. Äý, bolaýdy, keýwany. Hä? Şaşlygyň-a taýyndyr, alada etme. Sen saçaklaryňy ýazyp goýber. Gelýämi? Gelýär, hemme zat taýynjak gelýär. Bar, bar. Ärinden bar. Howala bar bar adam. Gel bala. Sen geç Gülälek kafe. Gir. Kafe dik getirýän öýden iýip içerdik de. Nahar bişir bilen akma. Girin nahar. Hany iň aňyr başy zatlaryňyzdan alaýyň. Pizza mizza diý boldy üýşüp ýatan pul barmy? Pul ýokdur. Be, nirde nä günlükler bilen gazanylýar bu? Islendik türk naharlaryňy zakaz et. Men makam. Men bilen bir ýerik geleňde salat nämä gerek diýsene, ata-baba salat iýelendir öýdýäňmi? Iý-de somsaňy, pizzaň bilen boldugy borda. Gapyrgaly şarky goýaý-da guzyň etinden balam. Ýüzüň ýygyrtjygyny aýyrýamyş. Iýäý-dä. Ýok. Iýäýsene bal, meň üçin, meň üçin piçigini iýäý. Senem iýde näme otyrsyň? Men dok ine, siz dok bolsaňyz men bara dok şundan doýan ýaly. Hyzmatçyk edeýinmi, özüm saňa hyzmat. A Gülälek kafeýe gelenimize görä şaşlygam diýýä, iýäýeli şaşlyk. Beh, belki guzyň etinden bar, bu şarşurjygam gerekdir saňa. Sen bolmadyk bolsaň näme ederdim sen zalataý. Zalataý däl men baýram. Etjagaz bir. Mahitajyk zadam alaý içäýeli. Içiber-dä pepsi nä gülýalakly mahitajyk näme. Çykdaýjy etmeli bolsa hezil edýäňiz-aý, hä? Çykdaýjy etmeli bolsa siziňki hezil-aý ýöne. Guýup bereýin saňa. Men gazly suw içemok. Gazly suw içýä ýadymdan çykaýypdyr. Oý pekgije. Gaý aşkym, maňa-da guýup beräý sok. Aý suw jarmasana, men özüm guýunaýyn. Waý, elim bişdi, üfle. Wah, ilse gözüňe döne. Gyzyňdan elleme dek bolam, ofisantlar bar. Çümmük bir tanem waý. Indi bolan bolsaň ýörde wagt barmy üýşüp ýatan gitmeli ýerler işlem kän. Turaly begim. Turalyň da ýörde. Çagalara-da bir zat saboý etdiräýeli. Düýnki palaw gyzdyryp ýerler çagalar diýip näme aç ölüp ýatan many bi. Görmedik zatlary da. Joramada bir zatjyklar saboý etdiräý. Hökman etdire joraň ýatdan çykaryp bolarmy diýemmi. Ýör şu.